Şimdi mehman diyelim şu tayda bir yan açıp soruq cevap alayım. Soruğunuz mağdığına batmayan yer var mı? Düşünmedik yeriniz var mı? Bercigin. Yaşma 2 tane oğlum var da siz diýen çağan 6 aydan soň tanap bolýar. 6 aydan sonra en iyi 6 aylıkka. Indi men şuma giyjak alym. Yo, en iyi 6 aylıkka tanap bolur diye. He. Giyjak alın diyemok. Şu mahal sizin içinizde diýseniz men tipimi taptım. Men mesela üçün tipi, içinizde tip yedi var mı da şadiyanırlar. Ama bir tavırdırlar, gelengsizdirler, tılşıysızdırlar. Indi tip yedi şey diýse. Indi men şeydik gitmelim. Yok çünkü sen mesela üçün Moğolin mi sen? Yok bu galtır. Bu altır misal üçün näme bolýar? Bir gezek ýalňyşdyň däm, ýa-da düzüp bolýarmy şonu? Aw. Düzüp bolýar, onu düzüp bolýar. Onu näme etmeli? Şoň üstünde işlemeli bolýar. Şonuň üçin jigim gijak almadyň, tapyp bilersiň. Indi näme üçin 6 aýlykka diýär? Sebäbi şu ýer şu 0 ýaş bilen 6 ýaş arasynyň üstünde köp durýar alymlar. Şo esas fundamentin oturýan döwrüş ol eken, fundamentin çağada. Şoň üçin ýer gözünden tapyp näme etmeli bolýar? Ha, siz misal üçün 6 ýylla garaşsaňyz, 7 ýylla garaşsaňyz özüňizden taktagan bilerdiňiz adam geleňsizmi, şadiýanlygyny. Ama şonu siz ýam 6 aýlykka bilseňiz näme etip bolýar? Şoň oýnamaly oýunjoklar deňdäl eken mehribançylar. Hajym. Yankı tiplerini bilemeden soň çağılan oýnamaly oýunjak, okamaly hekaýalar. Şo barada şonu nerden bilip bilmeli? Ne. Şuran üçün hemme zat ýazygyly. İlk bilen çağamyň mirasyny tapjak. Okaýan mirasyny tapýan. 9 tane miras çağalar hakynda maglumat berýär. Sen okarsyň we ýany ýollaşyňy okar, ogluň ma, gyýryň mamy? Ady näme? Kerem. Kerem'e diýersiňiz, ýany ýollaşyňy otur Kerem'iň tipi şu diýersiňiz. Näme üçin? Kerem'iň enatasy sizlersiňiz. Indi siz onu bileňizden sonra öz tipiňizden taparsyňız. Enatalar bardy, tip 1 enatalar hakynda, tip 2 enatalar hakynda. Ondan soň tapaňyny size maslahat berýär. Adyňyz näme sizin? Kunçu. Kunça jigim diye. Sen tip 1 diye. Sen niye serap bolay çağılar düwüp barýandy, gysyp barýandy şeylermi? Käde ýalňyşlar, ýani hatalaryny täwrükden görmedik türädimi bolýar, saňa maslahat berýär. Birem jogap berýän, enatalyk jogap berýän gaty agyr ýük halyna getirdiň. Şu mogalyň tip 1 misal üçin. Şu mahal näme üçin gelip oty? Şu tip 1 enatalar çağılaryny ýetişdirjek bolup, hemme ýere gurnýarlar. Näme demde näme bolýar şuňa? Men näme etjek diýär. Öňe de bu zähmet çekmen tarapdar bolar. Hukman zähmet çekdirýär. Şoň üçin näçe finansiýada gowun bolsa çağılaryna baryň alyň diýip bilmeliler. Hemme zady ykjam hereket edýärler. Şoň üçin etmelerde şuň üçin hekaýatam bar, oýunjoklara marjygyn. O, seredin malum şu enatana biziň özüme şu wagtky ýagdaý öwrenýärse sizden şu malum. Aha. Ne biziň özümizde gullar bilmeýänler bar. Aha. Inşallah şu datlary düzüş geçmek üçin belli bir çäk barmy? Indi seredin şeýle bir Ýaşynda. zat bar. Adyň näme sen? Muhammed. Muhammed jigim. Seredinni. Tipkiler mähirli pidagar, duýguly güler ýüzlü, ýardamsewer, jomart, merhemetli, täsirli, alçak göwüli, dostçanly, daşaçyk, hamrak, duýgudaş, rehimli, gurrundaş, mihmansewer, ýuky ýürekli, söýgüli bolýarlar. Şular dogry ýetişdirsek, hatçanda sagdyn alma bolup ýetişende mehribançygym şu aýratylyklar bar tipkilerde. Emma şolary özümiz ýaly etjek bolsak, ýa almaly oýunjagyny alman ters oýunjak alyp bersek, ýa onna bulap çağılar minnetçil bolýar, duýguçyl bolýar, öýkelek bolýarlar, gawanjaň bolýar, ynanjaň bolýarlar. Birem gaýgyçyl bolýar, sütemler, gepçil bolýarlar, birem ýalançy bolýarlar. Indi seredin, şu ýaşyl taraplarynyň gyzyl tarapyna geçmegine biz sebäp bolduk. Indi senin näçe ýaşynda? Şu 29. 29 ýaşynda. Indi näme diýmeli? Men şu gyzyl taraplary aýryp, ýaşyl tarapyny köpeltmeli, oň üstüne seni işlemeli bolýar. Indi seni hiç kim düzetip bilmeýär. Sen özüň düzetmeli bolýar. 24 ýaşdan sonra. Indi sen näme etmeli bolýar? Ejeňizde kakaňyza görä dogry çemeleşmeli bolýar. Ýani mysal üçin käbir ejeňiz barda tipik ejeleňiz, günde mysal üçin 3 gedek jaň etmelidir. Ama tip 5 ejeňiz barda ýylda 3 gedek jaň eden. Halana okşam köp jaň etip dursaň. Bam soraňyz mehribançylar. Meselem, ejede kakada tipik bolsa oňşarlarmy? Mesela Ya da başga bolsa adyň näme diýim? Var. Ne İslam. İslam diýim seredin indi. Öýde mähirli ýardamsewer kaka var. Mähirli ýardamsewer eje var. Näme üçin oňuşmasyrlar? Emma öýde mähirli ýardamsewer kaka var, öýkelek gawanjaň eje var. Kıylaşýar. Ona ikisem öýkelek. Has kıylaşýar. Ona biz näme etmeli kölen kämil insan bolmaly. Durmuş gurmazdan öňçe şu mähirli ýardamsewer bolsa şonu çykarmaly. Eger tip 4 bolsaň, dörüji duýgudaş, tip 3 bolsaň da başardan umytly aýratylyklar ortaga çykarmaly. Oňuşmaz diýen A bilen B, 1 bilen 2 oňuşmaz diýip bilmeýär. Hemme kişi oňşar. Kadaly derejesinde bolsa hemme kişi oňuşýar. Var başka soruňuz? Ha. Tipler hiç zaten ütkemeýärjigim. Yani bu tipler yani TV'gi gelýär. Sen Türkmen atalarymyz diýär ha. 7'sinde näme bolsa 70'inde şo, alma gazynyň aşagyna
Armut kaçmaz diye. Diyecek böyle mizaç ütkömeye. Hiç açın ütkömeye. Ya şoňda mysal üçin, sen mysal üçin diýsen ki men başarjam umytly. Ya sen kadaly derejesine bolmaly, ya kadaly derejesine ya gatymarym etme. Şöyle gitmeli. Indi bizim maksadymız tipimizi ütkötüp bilmeýär. Biz bu dünýäge gelemizde, mysal üçin, adyňy näme seň? Kim? Ay bölekçiyim. 2 tane alma ağacı var. İkisine de 30 euro olupdur. Birine 50 tane alma var, birine 300 tane alma var. Niye de problem olup biler? Näme? Mizaçda problem var, tohumunda problem vardır mı? İdegde problem vardır mı? İdegde problem vardır. Doğru aýdýan. Çoň şu oturulan hemmesi tap mizaççylar biz bu dünýäge gelipdir. Ýöne hiç kim üstünden jigim. Ütkömeýär. Ütkötjek bolmak gerek gel onu. Ha, mysal üçin siz doğrudan tipçi ol, başarjan umytly bolsaňyz. Siz kadaly derejesinde 6 aýda göpaly tertipli bolýar. Ganatyňdan 4 bolsa dörüji duýgda şol ýaňy. Ha boldy ýetik şo. Indi biz näme diýär? Özüni bilen weli diýär. Tipki näme üçin gelipdir bu dünýä? Mähirli ýardamsewer bolup özgelere nusga bolmak üçin gelipdir. Çağalarymyz näme diýmeli? Ha, mähirli ýardamsewer diýen şunýal bolmaýan eken, o da şonýal boljak bolar. Emma tipke gidip öýkele galanjak bolsa, bizim çağalarymyz näme nusga almaly olardan? Tip işler başarjan umytly bolup nusgalyk bolsa, bizim çağalarymyz senden nusga almaly. Emma sen gidip mysal üçin hilegar bahyl bolsaň, bu çağalary erbet nusga bolarsın da. Şoň üçin insanyň asyl wezipesi, insan bu dünýäde ýaşamak üçin gelmedi. Bizim en esasy wezipemiz nusgalyk bolmaly. Doğrudan jigim? Nusgalyk bolmaly. Her kim iýdin goý. Gidip barýar jigim, ýani 50 ýyl soňra ştada köpimiz ýok bolup bilerdi ýani. Gidip barýar, geçip barýar. O näme etmeli bolýar? Men potensialym ortaga çykarmaly bolýar. Mysal üçin tip 5 mysal üçin Türkmenistanda tip 5 bam diýdim, howga jigim. Emma şu çağalar kadasy derejesinde tip 7 ýaly keypon bir tawar bolup özüni hüdürläp bilen oklar. Kän şu tip 5'ler? Tip 5'ler gaty analitikdirler, gaty düşbidirler. Yani şu çağalaryň eýe çykmasak şu çağalarymyz boş ýani gidýär ýani. Indi bizim maksadymyz şu bar. Men senden üstün, sen menden pes diýme hukumumuz ýok. Oňa dilimizden barmaz. Hemmäňiz üstün. Haçan şu gara tarap çykandan soň. Indi seredin. Mähirli ýardamsewer tipik üstünmi? Öýkele gamanjam tipik üstünmi? Indi şu taýda üstünlük başlaýar ýöne. Ha, mysal sen bir tipike sana gelip sen menden üstünden diýsen, onda bir hakkı var. Näme üçin üstünden? O öýkele gamanjam, men mähirli ýardamsewer. Diýen murda, onu dogry. Emma o da mähirli ýardamsewer, menem mähirli, ýöne men üstünligim hukuky ýok. Näme üçin? Hemmesi bir gadyr. Ölçäp bolmaýar. Gadyrlar ölçäp bolmaýar. Gadyrlar daşar çykanda güýje öwürleýändir. İçiňizde ýatan gadyr daşar çykanda güýje öwürleýär. Çykdy? Yani tip 9 garanti üçün artır. Ganaty däl biz buna şey diýär. Indi şu istirelkeler var ha. 9'un mysal üçin kadasy derejesini 6'a gidiyor. Bu näme diýmek? Bu tip 9'un gaýgam ýodasy diýär. Ýani gaýgama duçar bolany tip 9, tip 6 ýaly şüpgeçil, gaýgyçyl, waswasy bolup başlaýar. Emma kadaly derejesini arkaýlyk ýodasy diýär. Buna giden halatyny tip 3 ýaly başarnykly, ýani ýary ýolly iş goýmaýan maksady okully bolup başlaýar. Ýöne tip 3 bolmaýar. Biz tip misal üçin bir tip bolup beýleki tipleriň has oňun aýratynlyklaryny özüňiz alyp bilersiňiz. Hawa, alyp bilersiňiz. Näme şoň üçin netijeli bolmak üçin. Indi seredin şeýle bir zat bar. Bu metod şunu aýdýar. Niştaýda şeýle bir zat bar. Adyň näme jigim? Nemsal üçin hemmemizin koduny ullanylýan şu sifirlerdi kabul edelim. Seredin kod diýen, seredin 1 2 3 4 5 diýip kod bar. Biriňiz gitdiňiz kompýuteriňizde şu kody ýazdyňyz. Şu kompýuter açyldy. Indi beýlekiňiziň kody 2 1 3 4 5. Hemmäňiz şu bir sifir ullanýandyr diýeni ýerleri ýetgeýär. Indi sen diýsen ki, şu bir san diýip şunu ýazsaň şunu kompýuter açarmy? Açmaýar. Edi şonuň ýaly ilk bilen adyň Taparýaly ilk bilen şol tipiňi tapyp şonuň haýratylgyny ortaga çykarmaly. Injykmy sen? Injyk. Sen paýgazly adalatly aýratylgyny ortaga çykarsaň näme bolýar? Sen ýedäge gidýän. Ýaxşy niýetli şadýan bolup başlaýan. Ýaxşy niýetli şadýandan soňra sen tip 7-iň arkaýlyk ýolda öňden görjü synçy bolup başlaýan. Ýöne öňçe adalatlyk ortaga çykmaly. Onu hemmesini özüňe jemläp bilýärmiz? Hawa. Ol gaty mertebelik derejede, gaty ýokary derejede. Bir seret kadaly derece var, ortaca derece var, kadasy derece var. Kadaly derejesinde mysal üçin tip 1 näme diýär? Paýgazly adalatly bolýar.
Qanatam 2 bolsa mähirli ýardam töýür bolýar. Arkaýlyk ödün ýagşy niýetli şadyan bolup gezýär, aglaba. Indi ortaça bolanna hem qaharlanýar, hem adalatly bolýar, hem öýkelýär, hem ýardam töýür, käde şadyan bolýar, käde göwün çökkün bolup şeýdip ortada gezýär. Emma kadasy tip bir tanqyçyl, qaharjan, öýkele, gawanjan, göwün çökkün bolýar. Indi şu ýelpewadyň içinde gezmelisin. Emma sen birinji adalatly, paýsatly adalatly boldun. Ondan sonra sen arkaýlyk ýoldaň näçe 7. 7-niň arkaýlyk ýoldasy 5, 5-iň arkaýlyk ýoldasy 8, 8-iň arkaýlyk ýoldasy 2, 2-iň arkaýlyk ýoldasy 4, 4-iň arkaýlyk ýoldasy 1. Sen aýlanyň ýene öz ýeriňe geldin. Bu näme diýmek? Mysal üçin ihsan şu baş miýdaşdan ýola çykmaly. Şoň üçin birinji öz potensiýalyny tapyp şonu ortağa çıkarmalı. Taparsan dedim hava jigilerim şu adı çelemek tipini tapdy. YouTube'da 10 tane tapağım vardı. 10 tane video derledimden tipini hökmen tapaymalı. Bir ütköşde kıyın değil bu. Hem şu düşünür, fada derler düşünürler. Başka? Bir sana ayal bar da. Bir sana ayal bar. Ava. Ayal aytsa, nämesem yaramakdyr şuňa diýe, men düşünýärem da diýe. Aysa, nämesem ýene men günäkär bolýan da diýe. Aha. Şolaryň tiplaryny näme? Indi seredin adyň näme diýim? Serdar. Serdarjygym oturajym. Serdarjygym şeýle bir ýagdaý bar. Indi mysal üçin bir tip 2 gelece var bolsa öýde mysal berýändirin many. Tip 2 gelece var, agamyzym tip 1 bolsa. Agamyz işden gelip naharny başlaýan weli ondan gelece sonra. Nahar näme gelip bişipdir, süýjü bolupdyr. Tip 2 gelece öpmän sonra agam bolmaly. O da diýsek, ay näme diýär şulardan men söýen nokta. Interet tip 2-niň naharna at takmaklyk onu söýmeýärligi manysına gelýändir. Indi muny üçin agamyz bilmeliler şonu. Men ýani ýollaşym 2dir o. Bir zat diýdim, eýem ınzyjakdyr diýip. Indi şu näme etjek böyle? O agaň aýdýan adam dogry, o geleceğin aýdýan adam dogry. Ýöne hemme kişiň dogry da hakyky näme bir-birini tanamaly. Tip 1 mysal üçin onu halamaýarlyk üçin o naharna at takanok. Şeýle bolmaly nahar diýe. O da näme diýär? Şu men naharma at takýan bolsa diýär, şu men töýenok diýär. Onda höküm şonu ýaly. Bir-birini tananok. Bolu başy işletde. Mysal üçin Ahmedin tip 5 çagat var bolsa bu Türkmenistanyň Bill Gates'i bolýar. Emma bu näme diýär? Erkekler ýene sporda gitmeli muny alyp gidip näme tapşyrýar? Sporda trening birini tapşyrýar, o da başlaýar. Onu şey diýem, o sowap başlaýar. Sportdan sowaýar, ondan sonra öz potensiýalyny çykaryp bilenok. Hem zaten tip 9 çağanız var olsa sportla meşgullandırarsınız. Yine tip 8'lerin Ahmet Yal oğullarının yanındaki salona vermeliler. Ne için? Çekiniye. Hem doya oğullar. Onu ama tip 9 neyi de başarılıklı oluyor? Yüzmekte. Yeni atletikte Türkmenistan'a derece getirir şahsiyet. Trenerlerin bilmeliler. Ha, hayti. Gelenine aitmalı. Mesela için Ahmet tip 5 çağan getirip yine trener şu hak diyerler mesela için. Eti henki, hünkümenki şunu vur tapla diyer ha. Indi trenerem diýmeli, Ahmet ağa diýmeli. Bu çağa tip 9 mun yüzüme bertene diýmeli. Bu agam bu tip 5 bu çağan gaýrat etdi. Agam matematika, fizika şu taraplara bersen hat boljak. Özüň tennis, zat ýürüýüşe rady çykar, agrat etke bolanok mu diýmeli. Indi ejede bilsem muny, kakada bilsem, bogolyman bildim. Mesal üçin tipik okuwçylar öňde oturan mekdepde gowy sapak dinleýär. Tip 5 okuwçym arkada oturan gowy sapak dinleýär. Indi mogolym näme diýär? Men adalatly diýär. Sen bu sapar öňe geçdi. Sen hem arkaga geçdi ýa-da öňe geçen tip 5'te sapak dinlänok, arkaga geçen tip 2 sapak dinlänok. Mogolym niýet erbetmi? Ýok. Onda bu miýdaşlaryny biz näme etmeli? Elimizi çağamy tutup mektep ertemizde mogolym şu miýdaşyny bilýän bolmaly. Men çağam 2'dir. Men çağam 5'tir. Mesela tip 5 çağalaryň gözüniň içinde teretmeliler. Halamaýar şonu. Şeýle gürleşmeli. Adyň näme diýim? Bir garaşmaly. Umuman tip 5 çağalaryň giç gürreme ihtimallykları bardyr. Bizim etmeli adamı näme? Trenerem tanamaly, mogolymym tanamaly, enata da tanamaly. Şonu tanandan sonra has gowy boljak. Başga soraňyz barmy? Haçygym. Başka bir adam, başka bir tipini ütkötüp bilen başka bir. Indi seredin, jigim, yani mümkin näl, yani mysal üçin diňe sen arkaýlyk ýoldasyny, sen mysal üçin diýeli kadaly derejesinde bir tip bolsaň, diýeli tip 5 bolsaň. Öňden görjüsi inçi bolarsyň, sen kadaly bolsaň. Onda sen näme derdiň? 8'e gidip hem başdan ruhlu hem az gayratlı bolarsyň. Birim ganatyň 6 bolsa, bu pal tertipli bolarsyň. Yani ütkö sizi seredin. Miýdaşlaryňyz ütködüp bolmaýar. Şunu kabul edin. Miýdaş ütkän ok. Bu dünýä 2 bolup gelen bolsaň, sen 2 haýsy gowy bilen, soraňyň köpberden soraňyň hemmesi gowy. Bir sary gül, bir gyzyl gül, bir ak gül. Hemmesi bir-biriniň tapawuty isleri bar. Şolaryň hemmesi gadyrly.
Haçan? Şu qara çıkan halatında. Qızıl çıkan halatında hemmemde bir qadır bolýar. Onu haytyga hay serwetdiň zat ýok çykyň. Ütködüp bolýam diýseňiz, kişilik aýratylyklarını ütködüp bilersiňiz. Ene misal üçin şunu diýseňiz, men misal üçin tip 2 diýsem. Men duýguçyl öýkelek, misal üçin näme diýär? Tipkiler misal üçin jaň edende tipkilerin telefonunu almasaň öýkeleýändir tipkiler. Şulada menden gurulýar, emma bu adam ýygnakda oturuyor, onu gyzyklandyran okşan. Indi diýmek, ha men tipkidir nämeli? Çalt duýgu bilen karar berjek bolýar. Belki o işi vardır diýmeli. Ona şey düşe minuslaryny aýryp bilersiň. Başga? Ha berjin. Yani käbir tiplerin istiraka göre başka bir tipin erwet tarapdan düşýär. Ha, o. Şol misal üçin bir 4'e giden wagty ýa-da belki şo erwet tarapdan nädip özüni alyp çykmady, ýani nädip halas edip çykmady. Indi kadrly derejesinde bolýarsa biz farkynda bolmaly. Ne şeyle bir zat bar. Indi misal üçin içiňizde tip 1 boldy. Tip 1 bar bolsa şunu diýär, tip 1. Tip 1 ýalňyş göreňdi diýär. Bak türkmen dilinde hata diýen söz bar, täwlük diýen söz bar, birim ýalňyş diýen söz bar. Tip 1'lere şunu aýdýar. Bir ýerde hata gördüm, täwlük gördüm, görme diýär. Görmän git. Ýalňyş şoňa jogap berjek bolýar. Şeýdip şuň üstünde işlemeli bolýan jigim. Ýani bir günde bolanok bol, işden bir günde bu ýagdaýa gelmedin. Indi men sen şey diýsen, men yarama taraplarym aýyrjak şu günden başlap diýseňiz, muňa üçin men tip 1'lere näme diýen? 21 güllep ýalňyş göreňizde ýymanagdyň açma geçikdi. Ýalňyş bar, hiç de etmeň. Öýüňizde de bolsa. Pıtrap etem o zatym 21 gün. Tip näme diýen? Muňa ýok diýmeni öwrenýär. Muňa bir ýerge jaň edip gardyna pul sorup ýok diýär. Näme bolýar? İçim bir hili ýar. Muňa tip ştada gynançly bir ýagdaýda birini goýun, tip ştadan geçip barýar, hökmeli öwrläýmeli. Ama käbirimiz näme der? Hiç de tutada qaradaş var geçip gider. Ama tip näme der? Durum şunu burada ýardam edeýilýär. Näme üçin devlet alýar şonu? Indi şonu näme etmeli bolýar? Tipke näme öwretmeli? Tipke şu wagt köpeňe tipke bar bolsa içiňde şey diýär. Indi men ýardam etjekkä diýändir. Näme üçin? Gadyryň bilen oklar diýär. Canjygym sen yine yardım etmeli, yine kime yardım etmeliğini öğrenmeli. Şonu öğretmen çağılamaz. Şoň üçin tipik çağıskylanyňy ýygy-ýygydan gujoklap durun. Birim gurleşeňizde gözüniň içine teredip gurleşmeli. Eger tipiki bilen durum soran oglanlar, hökmen bu gelirler gülle jaň edýändirler. Köpden sorayan sözüm şudur, siz meni söýýärmi? Yok sen başka birini söýýärmi bolaymy? Yok hiç yok ortalykda. Näme etjek şu sözü duýmak isleýärsiz. Şoň üçin tip 2 ýany ýollaşyňyz barda günde 2 gedek 3 gedek jaň edip SMS ýatyp men seni söýýän, sen ýaşap bilmeýändiň. 3 ýaşawyň şu tipkiler. Haji. Indi seredin adyň näme senin? Mehrimen. Mehri. Sen tipke gidän he? Hawa 2 Adyň gowdaktylar Mehriler. Indi seredin Mehirli jigimiz sonra tipkini haydi uğurlarda o kadar az gow diýär kuwat. Indi kuwat şu sıfatlardan ýola çyksaňyz, Mehirli, pidagar, duýguly güler ýyldy. Niýe diýşet o bolar? Başlaňyz hasma goýum bolup bilermi? Açyk o bolar. Pediatr özüňiz bilýän ama şu sıfatlar boýunça hereket ediberin. Köpçülik bolmaly. Tipkini ýekelikde iş başarmaýan. Köpçülik bolmaly. Tipka şey diýseňiz, ine 3 man aýlyk köpçülik var, dogan var, gatnaşyk ya, doglanyň kampaniýany gow berdi diýseňiz. Bu taýda 7 man aýlyk var, 7-den 9-dan akşamdan 6 ýaşaly ýöködüň kabinetde işlemeliň tipik şunu taýlap alar. Sen hem üçin ta köpçülik var. Söýlen Mehri. Indi seňem ýany ulaşyň düşünje ölçüň ullanýarmasaň samsyk diýe. O 7 man aýlykdy sen näme iş ýapyň bu ýerde? O öz penceresini seýler. Ha, düşündüm. Şoň üçin o psikolog bolarsyňyz. Köpçülik diýip nirde yer bar bolsa tipikler gow. Mysal üçin kadrlar bölümle işläp biler. Ýol başçy bolup biler miň howa ýöne ýol başçyna kynçylyk çekýär. Näme üçin? İşden çykaryp bilen o. Näme? Duýgu bilen karar berýär. Näme diýär? Ogurlyk etdi abi. Çykar da işden. Ay işden çağırfa da diýär. Awa. Beleme? Şo onam şonda oň üçin birazjyk näme edip bilerler. Umuman tipki çağalaňyz Mehirliýa hemmesi gowjy geler. Bular 9-dan gow. Türkmen diýär 9 düdük bolsun. Şu 9 düdük bolsun şu bolmaly. De sorawan. Awa. Berjin. Seredin öz tipini bilýän. Aha. Çağın tipini bilýän. Awa. Ýöne şu çağın tipine wara hereket edýän. Aha. Özüň ýitip ýad edip barýar da. Şu özüň ýadatýarlygyny sebäbi näme üçin diýseňiz, sen häzir gopy bilen o. İçiňdäki zat näme diýär? Sen niýe beýle hereket etme diýär. Şu gowlukça ýuwaş-ýuwaşdan birden bolmaýar. Mysal üçin şutan yara bolan halatyna doktor sana derman berip şunu sür diýende sürýär, awaya diýändir. Doktorum gow sana ötýär, gowuljak bolýar. Edi şoň üçin sen içiňizde zaten tipdekiler ötünç doğramak halamaýar. Üçüncü doğraňyzy içiňizden burada jan ýetirin. Şo näme?
düzelecek bolýan gowulun alamaty bi. 21 gün soňra, näçe gün soňra azaljaktır bi. Zat üçin tip 1 ýalňyş görenne judan okşaňy. Geçiver düzelýär şo. Sen ýani şeýdi içiňdäki ses ýatýar. Şu mahal näme etjek bolýan? Sen özüň ýaly bolmany ularyň ýaly boljak bolýan goly içiňdäki o näme diýe jeren bolup görüşiň näme diýe. Sen şu birine gidip ötünç sonra köpçülükde. 2 gülle içiň awak geler. Näme üçin? Täbi. Näme? Ödümçe yok kiçelek yok aslında ötünç soramak edillerin alamatı, ejidlerin däl yani. Ona mährumanjyklaryň hemmäge de oku, maşgala iş ve sosial durmuşyň üstünlük arzu edýän. Sag bolun.